ömrüň manysy näme diýdiler? Hülmek hem höýmek diýdim. Durmuşyň manysy näme diýdiler? Ýagşylygy ýaýmak diýdim. Adamyň geregi näme diýdiler? Ýylyňa nur çaýmak diýdim. Diýaryň beregi näme diýdiler? Ony günnük çoýmak diýdim. Sen ýigrenýän zadyň näme diýdiler? Wepasyda köýmek diýdim. Maksadyň, muradyň näme diýdiler? Erteň amyn iýmek diýdim. Dünýede isleň näme diýdiler? Ýaşaýanmy duýmak diýdim. Köňülle besleň näme diýdiler? Bir ýagşy at goýmak diýdim. Boş meniň Ýürek owazy atly kitabymdan alındy. Köp sag bolun. Her hili ýagdaýda synap görüp sen mirzana bolmagy öwretdiň ömür. Düz gelýärmi diýip kyn iş buýrup sen hötte de gelmegi öwretdiň ömür. Atalar pekimin zanna guýmagy uysoň diňe ýagşylara uymagy il günüň derdini ilki duýmagy paýgada dolmagy öwretdiň ömür. Ýaşa diýen göňülleri ýad edip günüň güne aýyň aýa meňzedip olurky ýollarda iýdiň iýd edip täze ýol salmagy öwretdiň ömür.
Yine öňde ayrılık var, usal var, ýagşylykly, ýamanlykly insan var. Tanry ýalkadygy kämil insap bar. Adabra ýalmagy öwretdim ömür. Boşwy meniň Bay Günüm atly kitabymdan alındy. Köp sag bolun.